Olar Getsemani diýen bir ýere geldiler. İsa şägirdlerine: "Men Hudaýa dilek edip gelýänçäm, siz şu ýerde oturuň" diýdi. İsa Petrusy, Ýakuby we Ýohannany ýanyna aldy. İsa acı hasrat çekip gaýgylanmaga başlady. Olara: "Meniň janym öler ýaly tukat. Siz bu ýerde galyň we oýap bolyň" diýdi. İsa biraz öňe ýöränden soň ýere ýüzin düşüp, şu aýylganç pursadyň mümkin bolsa özünden sowa geçmegini dilek etdi. Ol: "Abba, atam, sen hemme zady başarýarsyň. Bu hasrat käsesini menden sowa geçir. Ýöne meniň islegim däl, seniň islegiň amala aşsyn" diýdi. İsa gaýdyp gelenne şägirdleri uklap yatan ekenler. İsa Petrusa: "Uklap ýatyrsyňmy? Bir sagatda oýa bolup bilmediňmi? Oýa boluň. Sinaga düşmez ýaly dilek edin. Ruh gaýratlydyr, ýöne bedeni jizdir" diýdi. İsa ýene gidip şol öňkü sözleri aýdyp dilek etdi. Ýyzyna gaýdyp gelenne şägirdleri ýene uklap ýatan ekenler. Sebäbi olaryň gözleri bürlüp durdy. Olar oňa näme diýjeklerini bilmediler. İsa üçüncü gedek gelip olara: "Siz henidem uklap ýatyrsyňyzmy? Dynjyňyzy alýarsyňyzmy? Bolly, pursat geldi. İnsan oglu günäkärleriň eline berilýär. Turuň, gideliň. Anha, maňa haýyrlyk eden golaýlady" diýdi.